Dünýäniň koronavirus aladalarynyň fonunda Türkmenistanyň onlarça ýüklew sürüjüsi Gürjistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky serhet geçelgesinde we Russiýada karantin astynda saklanýar. Şol bir wagtda Gazagstanyň Türkmenistan bilen arasyndaky serhet geçelgesinde ýolundan saklanan onlarça daşary ýurt ýüklewiniň bolsa Türkmen territoriýasyna geçmegine ruhsat berilmeýär. Bu maglumatlaryň fonunda Türkmen häkimetleriniň daşary ýurt ýüklewleriniň we sürüjileriniň ýurda girmegini çäklendiren habar verilýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen telefon arkaly gizlilik şertine söhbetdeş bolan türkmen ýüklew sürüjileri Gürjistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky karantin zonada onlarça türkmenistanyň bardygyny aýtdylar. Sürüjiler Gürjistanyň Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe soňra-da Türkmenistana barýarlar. Eger daşary ýurt sürüjileri hem goşanmazda onda bu ýerdäki ýüklewleriň sany ýüzlerçedir diýip 1 aprelde habarçy Türkmenistanly sürüjileriň biriniň sözüni tirledi. Sürüjiler karantin zonasında satylýan azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlaýandygyny we ýanlaryndaky pulun gutorup barýandygyny aýdyp, özlerine türkmen diplomatlar tarapyndan ne ruhy ne de maddi goldaw berilýändigini belleýärler. Karantin zonasında diňe bir sany azyk dukany bar. Sürüjiler diňe şol dukanyň azyk satyn alyp bilýärler. Şol sebäpli bahalar gaty gymmatlady. Ýanymyzdaky pul gutorup barýar. Türkmen ilçihanasy ýa-da konsulhanasy hiç ýyly kömek etmeýär. Biz diňe Hudaýa bil baglaýarys diýip türkmen sürüjisi habarçymyza gurrun berdi. Sürüjiler bu ýerdäki 10 günlük karantin möhleti dolandan soňra özleriniň beýleki döwletleriň şol sanda Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky gümrük geçelgelerinde hem karantin astynda saklanjakdyklaryny aýdýarlar. Olar bu gezek peýda görmekden geçen sagaman öýlerini aşmagy umyd edýändiklerini hem belleýärler. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy Russiýada hem Türkmenistanyň ýüklew sürüjileriniň ýolundan saklanyp karantin asyna alynandygyny habar berýär. Sürüjiler karantin zonasyndaky şertleriň aýlanyşdygyny aýdýarlar diýip habarçy 1 aprelde gurrun berdi. Bu aralykda Gazagstanyň Türkmenistan bilen arasyndaky Temirbaba serhet geçelgesinde aglabasy Russiýa we Belarusa degişli bolan onlarça ýüklewiň indi 10 gün çemesi wagt bäri türkmen territoriýasyna geçip bilmeýändigi habar berilýär. Türkmen News neşri muňa türkmen tarapynyň serhedi ýapmagynyň sebäp bolandygyny belli